Dördülenji, Ve la yaktulne evladehunne. Evladyňyzy öldürmäň diýipdir. Evladyňyzy öldürmäň diýipdir. Elhamdülillah, Yslamyň berekedine evlady öldürmek musulmanlaryň içinde öz evlady ýok, emma müteessifane bir ýerde bar. Şony Kur'an ise baýat aýdylmaly gürrüň. Pygamberimiz sahih hadys Muslim rowaýat etýär. Pygamberimiz aýdypdyr: "Summa yursalul malak feyanfuhu fihi ruh." Çaga enäň göwresindeka dört aý dolduranda perişde gelýär we şoňa ruh üfleýär. Dört aýdan soňra näme uzurly bilen sekt etmeli? Näme diýip gatyl etmeli? Näme diýip çagaň janyny almaly? Ve la yaktulne evladahunne. Hudaý musulmanlara emr etdir, evladyňyzy öldürmäň diýipdir. Gatyl etmäň diýipdir. Dört aýdan bäri zarurat bolsa ulamalar kän gürrüň edipdirler. 45, 50 günüň içinde hylkata girmäkä, goý açyk bolsun meseleler. Gümmer ýammarly bolmasyn. Fykh Hanafymyzda 45 günden bäri bir gürrüňler bolsa muşkili ýok diýip aýdýarlar. 45 günden bäri bolsa, ýagny hylkata girmedik bolsa. Ýöne bir bölek doňan bolup duran bolsa, muşkili ýok diýip aýdýarlar. Emma ondan geçiberse, ulamalar gürrüňli boldy. Ulama diýýänim Ebu Hanife ýaly ulakan alymlar, diniň sütüni alymlar. Üç aý ýarymdan bäri, üç aý ýarym diýýänim dört aýdan bäri, emma goý ýalňyş bolamasyn, zarurat muşkilat bolsa, onda ulamalaryň bir topary jawaz berýär, ejaza berýär, kyýamat tutulmaz diýip aýdýar. Emma üç aý ýarym, dört aý boldy, mutlaka memnu, gatyl hesap bolýar. Edil bir çagajyk öldüren ýaly. Kiçijik emip duran çagany öldürmek we göwredäki jenini sakt etmek ikisiniň parhy ýok. Hudaý Tagala emr edipdir, Wela ýaktulne ewladahunne. Çagany öldürmäň diýipdir. Ýalňyşlyk bilen, bilmezlik bilen geçen bolsa, toba etsin, Allaň gapysyna ýykylsyn. Hudaýyň gapysyna ýykylsyn, Estagfirullah aýtsyn. Gusl edip, dähret kylyp, arassalyk bilen iki reket namaz okysyn. Başarsa aglasyn. Hudaýa men ýalňyşlyk bilen etipdirin diýsin. Ve la yaqtulne awladahunne. Okydan görüň, Sure-i Mumtahane 28-nji paraň ahyrky aýalarynda-da bar. Dört aý soňra-da bir toparly aýdýar, o çaga bir hepdelikde-de jany bar diýip. Jany heýwany däl, ruhy melekuti. Bir topar aýdýar, dört aýdan soňram sen jan girýär diýip pygamberimiz aýdypdyr diýýär. O çaga Bir hepdelikde-de jany bar. Jan däl, ruh, ruhy melekuti. Bizde, ynsanda bir jan bar, eşekde-de bar. Emma bize bir ruhy melekuti üflenýär, heýwanda ýok. Dört aý dolanda ruhy melekuti üflenýär. Asmandan bir ruhanyýet bir üflenýär. Adam aýrylanda ruhy şat bolsun diýip doga etmeýäsmi? Şo ruh çaga enäň göwresinde dört aý dolanda üflenýär. Şo ruh girenden soňra ejaza ýok-da. Tä şol göwrede jan berse, ol juda zat. Ol çaga öldügi bolýar, ony düşürmeli bolýar. Bäşilenji madda, Ve la ya'tine bi buhtan yefterinehu beyne eydihinne ve arjulihinne. Kur'an-ı Kerim. Töhmet etmesinler diýipdir. Hususan adamsyna. Kän ulamalar şuň manasyny aýdypdyr. Elhamdülillah bir biri Hudaýa köp şükür öz milletimizi häzir eşdemizak. Elhamdülillah. O-da şi, bir zenana özüniň adamsyndan başga kişiden göwreli bolup-da, adamsynyň ýanynda senden men göwreli boldum-da diýip aldamagy. Şony etmesin diýipdir. Adamsyndan başga kişiden göwreli bolup-da, adamsyna senden naşy diýip nesep gatyşdyrmasyn diýdigi. Asly manasy. Hudaýa köp şükür, elhamdülillah, bi äpet, bi dert il-günümiziň içinde eşidilen zat däl, elhamdülillah. We külli manasy, Ve la ya'tine bi buhtan, töhmet etmesinler, bidereklikden kep gatyşdyrmasynlar, biri-birine ulakan-ulakan awuly ýalan kepler aýtmasynlar diýdi. We ahyrky maddasy, Ve la ya'sineke fi ma'ruf, Eý Resulullah, sen bu tohar gowulyklar bilen buýurýaň, seň diýeniňi etip gezsinler, bu-da umumy boldy. Alla ýüşrikne billahi şeýan, Allaha şerik goýmaly däl, Allah Tagalaň zatynda, syfatynda, rububiýetinde, uluhiýetinde ybadat fakat beýik Allah üçin bolmaly. Ogurlyk etmeli däl, zyna etmeli däl, çaga öldürmeli däl we töhmet etmeli däl, buhtan, ýalandan zatlar eltmeli däl we ahyrkysda Resulullahyň diýeninden çykmaly däl diýdi. Ine şu zatlary bir pikir etdäň görüň. Bir lähzat pikir etdäň görüň. Gatyl, ogurlyk, zyna, Allahdan daşlyk hemmesi ynsanyň sistemini, ýaradylyşyny behem urýan zatlar. Adamyň arameşini aýyrýar. Şol adamlar on ýyl geçenden soňramda şo eneleri men gowy bilýän-de. Bir wagt ýalňyşlyk bilen şo ýaňky çagany çykt eden-de bolsa, 20 ýyl üstünden geçipdir, häzir-de şo pahyryň arameşi ýok-da. Häzir-de şoňa urup otyr-da ýüregi. Allah Tagala şu zatlar çün ynsana zerer berýär, çün ynsanyň aramyşyny behem urýar, ynsanyň zindigiden süýjüligini aýyrýar, şonuň üçin Hudaý haram edipdir. Ine şu zatlar adamyň zindigisini dargadansoň, süýjüligini aýyransoň, dünýede ynsanyň iň höwes etýän zady näme? Aýa pulmy? Ýok. Elmmi? Ýok. Tahsilatmy? Ýok. Rahatjyk iýip-içmekmi? Ýok. Bitin ynsanyň, kafir musulman bir zady söýýär. O-da näme? Arameş. Jaýly ýaşasam-da. Kelle agyrsyz bir rahat ýaşasam-da. Hemme ynsanyň isleýän zady şu. We şu zatlarda ynsanyň arameşini behem uransoň, Beýik Allah haram etipdir. Eý ynsanlar, musulmançylykda barmaň diýipdir. Oňam özüňi arassa saklajak bolsaň, şu gürrüňleri, Ha, özüm bilýän diýeniň bilen bolarmy? Bir adam hamana musulman, haýsy bir musulman bilmeýär şu zatlaryň haramdygyny? Bilýär, emma terk edip bilenok. Nämeden çürim? Şu beýti okaýyn, tamam edeýin ohm. Kuştany in kary akl u huş nist, Şiri baten suhriýe harguş nist. Hezreti Mewlana nagat owadan aýdýar. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Kuştany in kary akl u huş nist. Içiňdäki nefsiňi öldürmek zereňlik bilen däl. Hä, men şu nefsimi şüzür etsem öler, hiç ölmez. Pikir edip otyň nefsiňi öldürjek diýip, nefsiňi güýçlendirip otyň-da. Kuştany in, ýagny nefsiňi öldürmek, kary akl u huş nist. Zereňlik bilen, sowat bilen, tahsilat bilen, kän kitap okymak bilen bolmaýar. Näme bilen bolýar? Şüzre nuruň etegine girmek bilen bolýar. Berekediň etegine girmeli. Sokulyşyp galmaly. Hudaýyň rahmatynyň etegine girişip galmaly. Adamy nefsini horlaýar şo. O başga zat bilen bolmaýar. Şiri baten, suhriýe harguş nist. Bir gadym oglanjyklaryň bir jüki bu güldürmeden üçin matal aýdylýardy-da. Bir towşanjyk bir şiri aldap, bir arslany aldap, guýa oklapdyr. Hol içinde-de bir şir bar diýip, towşan aldap, Şir guýa oklapdyr diýip maruf bir mesel bar-da, Hezreti Mewlana näme diýýär? Şiri batyn suhriýe harguş nist. Içiňde bir nefs ýaty, şir ýaty, ony towşan ýanjak aklyň bilen ony aldap bilmersiň diýipdir. Bu aldanjak zat däl nefs. Meger näme bilen? Nur, iman, berekediň etegine girmek bilen. Allah Tagalaň rahmaty dökülip duran şijirek bir nur we bereket we perişde we Allaň rahmaty ýagyp duran ýere sokulyşyp oturmaly. Şol adam sengeriň içine, Hudaýyň berekediniň içine, rahmatynyň içine girdi, dünýe ahyret abat boldy.